Sizin bilişiniz ýaly 10-njy ýanwarda Berdimuhammedow Türkmenistanyň hukukçylyk geňeşini geçirdi. Şol geňeşde ol hukuk gorayan organlara görkezme berdi. Halky ýoýun, halky oýnaýan, halky azar berýän, halky agyr durmuşa salýan, halkyň pikirini bekançylygy teleýän, halky kösýän terroristleri, ekstremistleri tapyn diýdi. Berdimuhammedowyň hukukçylyk geňeşindäki çykyşyna demokratik opozisiýasynyň jogaby ine şundan ibaret. Dünýäniň hemme künjegindäki ýaşaýan adamlar tarapyndan syýlanmaýan, dünýäniň hemme ösen döwletler tarapyndan hormatlanmaýan, adam hukuklaryny gorayan hemme halkara gurumlaryň tarapyndan diktator diýip hasaplanýan, öz halkyny genosid edip, halkyny terrorleýän, halk düşmany bolan Gurbanuly Berdimuhammedow, siz hukuk gorayan organlara terroristler tapyn diýip buyruk berdiňiz. Siz terroristleri gözläp ýörsiz we daş töwerinizdäki adamlara göz bakýanyz ok. Gurbanuly Berdimuhammedow, siz terroristleri gözläp hukuk gorayan organlaryň wagtlaryny ýitirmäň. Biz demokratik opozisiýa bolup, sizin gözleyen esasy terörist adamyňyzy tapdyk. Ol adam hatta edil sizin ýanyňyzda gizlenip ýör ekeni. Egerde siz ýeriňizden turup aýna sertseňiz, siz Türkmenistanyň esasy terroristiniň keşbini görersiňiz. Hormatlanmaýan Gurbanuly Berdimuhammedow. Sizin bilişiňiz ýaly Türkmenistanda bir esasy terrorist bar. Onuň ady Gurbanuly Berdimuhammedow. Siz özüňizi gözläp ýörmäň. Türkmen halky siz terroristdan beter ýigrenýär. Siz Türkmen halkından kaçıp ýörsiňiz. Türkmen halky sizi gözläp ýör. Tutsa etjek bolýar. Gelini Türkmen halkynyň sizi näme üçin terrorist diýäniniň käbir subutnamalaryna serip geçeriň. Birinji, 2006-njy ýylyň 21 dekabrynda bizim Türkmen hökümetimizi bir kanun basyp alan kim? Türkmenistanyň konstitusiýasyna gödök bolup hökümet agdaşygy eden kim? Elbetde terrorist Gurbanuly Berdimuhammedow. Türkmenistan hökümetini 2 san Türkmenden paraxor Hramow we Jadan bilen basyp alyp 2006-njy ýyldan bäri edil şu güne çenli Türkmenistanyň halkyny terrorizlap gelýän kim? Elbetde terrorist Gurbanuly Berdimuhammedow. 2007-njy ýyldan bäri Türkmenistanyň hökümetiniň wekillerini, ýagny ministrlerini, vice-premierlerini hem de Türkmenistanyň halkyny biýigine basyp, telewizorda görkezip, mertebesini düşürüp, ruhlaryna basyş edip gelýän, halkyny gorkuzyp, türmelere salyp gelýän, halkyň gözüniň oduny alyp gelýän kim? Elbetde Gurbanuly Berdimuhammedow. Üçüncü, Türkmenistanyň konstitusiýasyny ençemede gödök bozýan, kesip, ýamap, üýtködüp, konstitusiýanyň içindäki halkyň haklaryny azalyp, öz haklaryny köpürlüp gelýän terrorist kim? Elbette Gurbanuly Berdimuhammedow. Dördüncü, konstitusiýanyň 62-nji maddasyny 2006-njy ýyldan bäri gödök bozup gelýän kim? Elbette terrorist Gurbanuly Berdimuhammedow. Gelin men size 2020-njy ýylda kabul edilen Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 68-nji maddasyny okap berin. Türkmenistanyň prezidenti döwletiň we ýerine ýetiriji häkimetiň başlanydyr. Türkmenistanyň iň ýokary wezipeli adamydyr. Türkmenistanyň döwlet garşylygynyň we hemişelik bir taraplyk hukuk ýagdaýynyň çäk bütünligini, konstitusiýany, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny berja etmeň we halkara boşnamalaryny ýerine ýetirmeň käpili hükmüne çykyş edýär. 2020-nji ýylyň 14 fevralyna halk maslahatynyň wekilleri saýlananyna, wekilleri eýýäm saýlanyp saýlawlar guturundan soň spisaklar yapılandan soň özüni spisaga saýlawsuz goşup hemişeki ýaly ýene de konstitusiýany gödök bozup bir kanun özüni halk maslahatynyň wekili edip saýlan kim? Kim şol terrorist? Gurbanuly Berdimuhammedow. Şol edilen hereketleri bilen Berdimuhammedow Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 70-nji we 87-nji maddalary gödök bozdy. Gelin men size şu Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 70-nji we 87-nji maddasyny okap berin. 70-nji maddasy näme diýär? Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň milli geňeşiniň agzasy ýa-da deputaty bolup bilmez. Siz näme bolup bilýäňiz onu? Näçe siz gödök bolýaňyz konstitusiýany? Berdimuhammedow 87-nji madda halk maslahatynyň agzasy we meclisiň deputaty şol bir wagtda ministrler kabinetiniň agzasy, häkim, arçyn, kazy, prokuror wezipelerini eýleýän adam bolup bilmez. Ýadyňyzda bolsa Gurbanuly Berdimuhammedow ýerine ýetiriji hökümetiň, ýagny kabinet ministriniň ýolbaşçysy bolupdy. Ýene de kanun bozdy. Hem bu ýerde hem
Milli Geňeşiň içinde. 2020-nji ýylyň 15-nji aprelinde bir kanun ýagdaýda halk maslahatyny geçirenine meclisiň ýolbaşçysy barka özüni alyp barjy edip saýlap, özüni halk maslahatynyň ýolbaşçysy edip şo ýerde saýlady. Kim şol konstitusiýany gödek bolýan terrorist? Elbetde Berdimuhammedow. Berdimuhammedow ýene-de bir gerek konstitusiýanyň 73-nji we 87-nji maddasyny gödek boldy. Hormatly vatandaşlar, inni terrorist Berdimuhammedow tutulup jenaýda çekilmegiň wagty geldi. Biz 15 ýyl giýje alyp barýas. Türkmenistan diňe öňe gitmeli.